Türkmenistanyň paýtagtynda azyk önümleriniň bahasy epesli ýokurlandy. Hususan da etiň bahasy tas 2 ýaly artypdyr. Gök önümleriň mövsüme garamazdan bahalary ýokary bolmagynda galýar. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary narhlaryň soňky 2 hepdeniň dowamında ösüş depkini barada habar berýärler. Etiň bahasy bazarlarda we hususy sowda nokatlarynda ýokurlanypdyr. Supermarketlerde sygyr etiniň bahasy 1 kilogramy 80 manada ýetýär. Birnäçe hepde öň şol etiň 1 kilogramy 38 we 45 manat aralygynda bolupdyr. Habarçymyz et bahasynyň halk market dükanynda iň arzandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä 17 sentýabrda bu dükanda et önümleriniň bahasy şeýle bolupdyr. Öwelen sigaretiniň 1 kilogramy ýaglasy 55 manat, ýagsızragy 75 manat, sünkli et 60 manat, çylky et 75 manat. Halk market iň arzany beýleki ýerlerde bahalar mundan arzan däl, käbir ýerlerde has hem ýokary diýip habarçymyz aýdýar. Paýtagtda beýleki önümleriň bahasy hem ýokurlandy. Mövsüminde 50 teňelik gök otlaryň bahasy 5-6 manada ýetdi. Hyýar we pomidor 6-7 manat. Ýöne häzir bu mövsüminde ol gaty gymmat. Kartoşkanyň 1 kilogramy 7 we 10 manat aralygynda diýip Aşgabatdaky habarçymyz 17 sentýabrda günüň bahalary barada gurrun berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä etiň bahasynyň ýokurlanmagy 1,5 hepde töwereg wagtyň dowamında 10-15% derejesinde ýygyderli galypdyr. Ýöne soňky günlerde birden ösüp, netijede et 2 hepdeniň içinde tas 2 gymmatlapdyr. Bahalaryň ýokurlanmagyna resmi düşündürüş bolmady. Resmiler içerki bazarlardaky bahalaryň üýtgemeginiň dinamikasy we sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Köpçülikliň habar beriş serişdeleri diňe ähli urlarda üstünlük gazanylandygyny habar bermek bilen meşgullanýarlar. Adatlyň çeşmeleri etiň bahasynyň ýokurlanmagy, mal soýmagyň wagtlyň çäklendirilmegi we bazarlaryň et bilen üpçünçiliginiň gowşamagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Mallaryň soýulmagyny we dükanlara täze et bilen üpçün edilmegini adaltmak barada buyruk berilendigi belli boldy. Häzir üpçünçiligiň gowşaklygy sebäpli bahalar galdy. Ýagny bu emeli bir ýagdaýa bazaryň reaksiýasydyr diýip habarçymyz Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler bileşigindäki çeşme talgylanyp habar berdi. Çeşmäniň sözlerine görä häzir soýulýan malyň adalmagy şu aýda boljak döwlet bayramçylygyna we wajyp syýasy wakalara gawat günlerde azyk bolçulugyny döretmek üçin öňünden ýeterlik azyk toplamak maksadyna gönükdirler. Ýakyn wagtda mal soýmagy işi öňkü möçbereg aýdyp gelir. Bu hut garaşsyzlyk günüň öňü tirasynda we halk maslahatynyň we täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň öňünde bolar. Bir hepde öň we birnäçe gün soň gysga wagtlyk kommunizmi gurnarlar şol wagt bahalar arzandamaly. Soň ýokurlanar ýöne 80 manada çelni galmaz diýip adatlyň habarçysy telekeçi çeşmesine talgylanyp habar berdi. Geçen ýyllaryň tejribesinden agyr ykdysady krizisi başlaryny geçirýän Türkmenistanda adatça bayramçylyk günlerine gawatlanyp azyk üpçünçiligi gysga wagtlyk gowulaşýar we bahalar belli bir derejede durnuklaşýar. Soňky ýyllarda ýurdun ilaty ýumurtka, towuk tübi we ýag ýaly azyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýygyderli 100% bolýar. Şol birakdyň özünde döwlet baş tutany içerki önümçilik bilen importyň ornuny tutmagy we artykmaç azygy daşary ýurtlara eksport etmegi ýygyderli talap edýär. Döwlet dükanlarynda çörek, un we paxta ýagynyň kesgitli nyrkdan satylanda elma dama uly nowatlar döreýär, azyk adamlara çäklendirilip satylýar. Tinçilerin pikiriçe azyk önümleriniň bahasynyň ýokurlanmagyna valyutanyň goşa çalyşyk kursunyň bolmagy hem täsir getirýär. 5 ýyllap valyuta çalyşygyny 1 Amerikan dollaryna 3,5 manat derejesinde taklap gelýän ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrky resmi kursdan tas 5 hesse ýokary. Mundan başga da adatlyň habarçylaryň belleşi ýaly koronavirus pandemiýasy başlaly bäri serhetleriň ýapylmagy hem bazarlara täsir ýetirdi. Bahalaryň käbiri Iran bilen serhetleriň uzak wagtlap ýapylmagy sebäpli ösýär. Ýöne birnäçe gün ozal Irandan alma, sarımsak geldi, emma şu wagtda çenli Iranyň süýt önümleri ýok. Ýogsa Irandan öň turşy peýnir, ýumşak peýnirler süýt yerli önümleriň bahasy bilen bir derejede satylýar diýip adatlyň Aşgabatdaky habarçy aýtdy we daşary ýurt önümleriniň ýurda getirilmegi wagtal häsiýete eýe bolandygyny bellidi. Fevral aýynda dünýäde COVID-19 ýaýrap başlamagynda Türkmenistan ýurtda bu keseliň ýokdugyny elan etdi we goňşy ýurtlar bilen serhetlerini ýapyp başlady. Mart aýynda halkara howa gatnawy doly tokdadyldy we haritlaryň Türkmenistanyň çäginden geçmegi besedildi. Mart aýynda Iran bilen serhetleriň ýapylmagy Türkmenistanda azyk önümleriniň esasanyň gök önümleriniň bahasynyň düýp göter ýokurlanmagyna sebäp boldy.